Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölügi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Topuk proýektiniň Owgan böleginiň gurulşygyna badylygy berildi. 23 fevral günü regional liderleriň gatnaşmagyny Türkmenistanyň Mary vilayatynyň Serhedawat şäherine umumy bahasy dürli metbugy terişdelerine 8-10 milliard dollara barabardygy habar berilýän. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň Owgan böleginiň gurulşygyna badylygy berildi. Regional ösüş maksatnamalaryny goşşok dugy aýdylýan bu taslamanyň Owganistanyň çäginden çekiljek böleginiň gurulşygyny ak pata vermek dawratyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani, Pakistanyň premier ministri Shahid Hakan Abbasi, Hindistanyň daşary işleri boýunça döwlet ministri Mübaşir Javed Akber gatnaşdy. Agdalyan halkara gaz geçirjisi arkaly energiýa çeşmelerine baý Türkmenistan Owganistanyň üstü bilen öz gazyny Pakistana we Hindistana eksport eder. Türkmenistan TV gaz gorlarynyň göwrümi boýunça dünýäde 4-nji orny eýleýär. Ýöne Türkmenistanyň iri energiýa hyzmatdaşlaryndan biri bolan Orfet 2016-njy ýylda bu ýurtdan gaz importyny beteden soň şeýlede Iran bilen Türkmenistanyň arasynda gaz bilen bagly sowda gatnaşyklaryna 2017-nji ýylyň ilkinji günlerine çigin düşen soň türkmenler öz gazyny eksport etmekde esasan Hytaýa garaşlyk aldy. Türkmenistan Pekine ýylda 35 milyard kub metr gaz eksport edýär. Resmi metbuatyň habarlaryna da Topuk proýektiniň ýurdun halkara energiýa sowda ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak boýunça alyp barýan tagallalaryň çägini durmuşa geçirilýänligi aýdylýar. Dünýäniň iň uly ikinji gaz ýatagy bolan galkynyş käninden Pakistanyň demirgazy Hindistan bilen ara çekleşýän Fazilka şäherine çenli uzuýlugy 1840 kilometr boljak bu taslamanyň kömegi bilen ýylda 33 milyard kub metr gazyň aktyrylmagyna garaşlýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Aziýanyň ösüş bankynyň goldamagyna Topuk proýektiniň durmuşa geçirilmegine Türkmenistan 90-njy ýyllardan bäri isleg bildirip gelýärdi. Ýöne Owganistanyň ýagdaýlar sebäpli bu taslama şu wagt içinde ýyda testirilip gelinni. Muňa garamazdan käbir bilermenler bu taslamanyň howpsuzlyk jähden saldamlylygyny ikirjiňli çemeleşýärler. Mysal üçin Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in pikirine görä, Owganistanyň howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy taslamanyň gurulşygyna oňoýsuz täsir eder. There's always been doubts about how easy it's going to be or even if it's possible to build TAPI through Afghanistan. Topukun Owganistanyň üstünden çekilmeginiň näme derejede aňsat boljagy ýa-da umuman bu taslamanyň amala aşyp aşmajagy barada mudamada şüpheler bardy. 10 ýyl mundan ozal belki bolor diýeni soňky 3 ýylyň dowamyny ol ýerde howpsuzlyk ýagdaýlary hasda yaramazlaşdy. 23 fevralda Taliban Topuk boýunça hyzmatdaşlyk etjekdigini wada berip beýanat ýaýratdy we bu taslamanyň Owganistanyň ykdysady infrastrukturasyny dikeltmekde ähmiýetliligini belledi. Ýöne ekspertiň pikirine görä, ol ýerde howpsuzlygy diňe Taliban wehim salmaýar, eýsem başga da dürli ekstremist toporlar barada gurrun edýär. Şol sebäpden eýsem bu gaz geçirjiniň Türkmen serhedinden tä Pakistanyň ara çägine çenli 774 kilometrlik Owgan territoriýasyndan çekilmegi boýunça bir topor soraglar bar diýip Merkezi Aziýa boýunça ekspert belledi. All the 744 kilometers from the Turkmen border to the Pakistani border through northern, western and southern Afghanistan. Azatlyk radiosynyň Owganistanyň ýagdaýlary ýakyndan ýerleýän Kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Gulmurady hem howpsuzlygy ünitjekýär. Umuman Awganistan barada aýdylanda Awganistan tutuş Awganistan boýunça howpsuzlyk şertleri soňky günlerde hasam yaramazlaşdy. Gün orta gün masar Awganistanda howpsuzlyk şertleri o diýenýaly gatyly däl. Topuk transmilli gaz taslamasynyň Türkmenistan böleginiň gurulşygyny 2015-nji ýylyň dekabr aýynda proýektde gatnaşýan 4 ýurdun ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna uly dawara bilen badylygy berilipdir. Durmuşa geçirilýän proýekt bilen bagly bilermenleriň öňe sürýän howpsuzlyk we maliýe kynçylyklaryň fonuny taslamanyň gurulşygynyň üstünlükli tamamlanmagy bilen 2020-nji ýyla çenli degişli ýurtlary türkmen gazynyň aktyrylmagy gödeginde tutulýar. Hormatly radio dinleyijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda raýatlaryň viza bank kartlaryna pul salmak we bu serişlerini daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagdäl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzgünleriniň ýatyrlandygyny türkmen banklarynyň jogapkär resmiýetleri aýdýarlar.
adynyň efirde agdalmadlygy şerti bilen Adatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Senat we Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkar resmileri ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri Visa bank kartlarynda öňden bar bolan pul serişdeleriniň doňdurulandygyny hem gürrüň berdiler. Häzir daşary ýurtlarda ulanyp bolýan Visa bank kartlary dol doňduruldy. Bu bank kartlaryna pul geçirmek üçin gelýän raýatlaryň hem pul serişdeleri kabul edilmeýär. Bu çäklendirmäniň haçana çenli dowam etjekdigi barada bizde hiç il maglumat berilmeýär. Dip Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkar resmisi aýtdy. Adatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä 22 fevraldan bäri türkmen banklaryna diňe daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň Türkmenistandaky howsarlary MoneyGram we Western Union hyzmatlary arkaly 300 Amerikan dollaryny öz çağılaryna uradyp bilýärler. Munyň bilen bagly paýtagtdaky banklaryň we bank şahamçylarynyň öňüne ýüzlerçe adamdan ibarat uzy nowatlar emele geldi. Bankyň merkezi ofisleriniň öňündäki nowat Neherem Türkmen Maşaýolynyň urunmaky Senagat Bankynyň merkezi ofisiniň urunu 400-500 aralygyndaky adamlar nowata durulur. Şol nowatlarym jakysda haýal süýşýär. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň howsarlary öz çağılaryna pul uratmak üçin ilki bilen Türkmenistanyň Degişli bankynyň merkezi ofisinde nowata durup ýürite guwanamany almaly. Şondan soň olar bu guwanamany Degişli bankyň Western Union ýa-da MoneyGram hyzmatlaryny hödürleýän şahamçasyna tawşyryp pulu uratmaly. Bu aralykda 23 fevralda Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Gadastan'da okuyan türkmen studenti hem ödünün Visa kartynyň işlemeýändigini aýdyp, bu mesele boýunça Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky bilen habarlaşandygyny, jogapkar resmiýetiň indi daşary ýurtlarda bu kartlary ulanmagyň düýbünden gadagan edilendigini aýdandygyny gürrüň berdi. Häzirki wagt Gazagystanda okuyan Türkmenistanly studentleriň her biriniň Visa bank kartlaryna 400-den 1000 Amerikan dollaryna çenli pul garly. Bu puli ne nagt alyp bolýar, ne de nagtdal hasaplaşyk üçin ulanyp bolýar. Bank resmiýetleri bize garaşyň, puluňyzy başga bank hasabyna geçirer ýa-da ýyzyna berer diýdiler. Dip anonim şertde söhbetdeş bolan türkmen studenti aýtdy. Onuň sözlerine görä studentleriň käbiri günni dokap giýje işläp günni görýän bolsa, käbiri dolu enatasynyň uradýan pul serişdesiniň hasabyna ýaşaýar. Bu ýagdaý işlemeýän studentlere hassa yaramaz täsir ýetirýär diýip Gazagystanda okuyan türkmen studenti belledi. Bellep geçdik daşary döwletlerde okuyan türkmen studentleriniň Türkmenistandaky howsarlarynyň çäkli möçürde pul uratmagyna ruhsat berilmegi we Visa bank kartlarynyň işiniň ýatyrylandygy baradaky maglumatlar Türkmenistanlylaryň agdalýan bank kartlaryndan ýurduň daşyna peýdalanyp bilmeýändigi we türkmen banklarynyň ýurduň daşynda Visa kartlaryny ulanmagy ýatyrmaga taýýarlanýandygy baradaky maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Mundan bir hepde çemesi ozal Türkmenistanyň Merkezi bankynyň Lewap, Daşow we Mary vilayetleriniň bölümleriniň işgärleri Adatlyk radiosyna anonim şertde maglumat berip, Türkmenistanyň Merkezi bankynyň bu barada ýörite ýygnaklary geçirýändigine, daşary ýurtlarda öz Visa bank kartlaryndan pul çekmäge synanşyk edenlere garşy kanuny çäräniň görüljekdigini aýdypdylar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky öz müşterilerine döwrüň öňde barjy mümkinçiliklerini hödürleýändigini resmi web saytynda habar berýär. Visa kartlarynyň pul serişdeleriniň howpsuzlygyna, islenlik bankomatda, şol sanda ýurduň daşynda pulu nagtlaşdyrmagy tutuş dünýäniň millionlarça söwda nokodunda tölemäge kepil geçýändigini ýaýar. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanda ilkinji operasiýalaryny 1994-nji ýylda başlapdy. Şol döwürde Visa kartlarynyň diňe daşary ýurtlar peýdalanyp bilýärdi. 1998-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky Visa kartlaryny öz ýerli müşterilerine berip başlady. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil geçýäris. Gepler Adatlyk radiosu gepleşiklerini dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atçylova.
Mara vilayetinde indi bir näçe ay bäri un gyçylarynyň dowam edýärligi, şol bir wagtda satuwda bar bolan ullaryň hem hiliniň juda yaramaz bolmagynda galýandygy aýdylýar. Mara vilayetynyň Mara etrabynyň ýaşaýjy taparyň aýtmany görä, döwlete degişli dukanlarda bir aýda hojalykda bar bolan uly ýaşly adamlara 5 kilogramdan un satmaklyk ýola goýulypdyr. Kiçi ýaşly çagalar undan bişirilen datlary email dälmiken diýip tapar bu giýrilen düzgünleriň ýaşaýjylar üçin dähwit getirmeýän düzgünlerden ünti çekýär. Adam maşyna berilen 5 kilogram un bir aýa ýetmeýär. Şäher ýerinde çörek satyn alyp bilen ýaşaýjylara 5 kilogram un bir aýa ýeter. Emma şäherden uzakda ýaşaýan owa ýaşaýjylary diňe öz hojalygynda tamdyrda çörek pişirip email bolýarlar. Her gün döwlete degişli çörek dukanlaryndan çörek satyn almaga, şähere ýa etrap merkezlerine gitmäge, owa ýaşaýjylarynda ulak hem ýok, oňa wagtymyz hem ýok. Wagt tapyp Mara şäheriniň çörek dukanlaryna baraýsaň hem onda da epesli wagt çörege garaşyp nowbatda durmaly. Çörek gelende hem 3-4 çörekden artyk bir ele çörek berilmeýär. 3-4 çöregiň hem uly maşgalalara bir gün iýmäge hem ýetenok. Ertesi hem ýene-de şäheriň ýolundasyň diýip sapar dowam edýär. Un gyçylaryň üstüne ullaryň köpüsi isli ullar bolup çykýar. Satyjylardan munyň sebäplerini sorasaň, änegiň ammarlarynda ýatyp gurçyklan ullary elep Mara ugradyarlar. Dukanlara gelýän uly haltalaryň agdynda änegiň adýarlan kagydlar bar diýip jogap gaýtarýarlar. Marynyň özünde un zawody bar halatynda änegiň ammarlarynda gurçyklap zaýa bolan ullary näme sebäpden Marynyň halkyna berýärlerken. Marynyň halky özel 1993-nji ýyllardaky un gyçylygynda şäherjil çägäti goşulan ullar satyn alyp, ony ip bilmän kösenipdiler. Halkyň şondaky kösenji hem entäk ýatdan çykanok diýip sapar köne goşýar. Iki wagtna satyn alyryn diýen onda un tapdyrman hem duranok diýip jemgyýetçilik ýmiti kärhanalarynda 50 kilogramlyk bir halta birinji sortly uny 100 manada satyn alyp bolýandygyny Mara ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Şeýle gymmat bahadan un satyn almaly bolýan ýaşaýjylar özleriniň barja gazançlaryny gymmat bahadan satylýan uny berip, hojalyga gerekli beýleki zerur zatlar almakda kynçylyk çekýänliklerini aýdýarlar. O ýerlerinde toý sadaky etmeklik alada bolup barýar. Un gyçylygy odaldan hem garyp halky halis çökerip barýar. Kärendiçiniň tawşyran pagtadyna ýa bugdaýyna döwlet tarapyndan tölenýän haklar artdyrylanok. Daýhanyň öndürýän hasylynyň döwlet tarapyndan satyn alyş bagasy galdyrylman, gaýtan tutumlar hem artdyrylyp, kärendiçileriň ýyllyk girdejleri hem ujypsyz boldy. Bahalar gün-günden gymmatlýar. Prezidentiň Mara vilayetyna sapar wagtynda hem un ýetmesliginden ilatyň kynçylyk çekýändigi barada ýekagyd hem söz aýdylmady. Ak sakkaly ýaşylarym, ilatyň agyny aglamalar resmiýetlerim döwlet başçylygynda hemmedat gulala gullyk kemçilik ýok diýip ýalan sözläp durlar diýip ýaşaýjylar öz nägileliklerini paýlaşýarlar. Aşgabat şäherinde un çörek gyçylygy duýulmasa da, Aşgabatyň Lomay Suwda bazarynda uzal 1 kilogram 2 manat bolan Gazagystan Respublikasynyň gelýän ýokary sortly ullaryň bahasynyň şu gün 2 есе ýokarlanyp 3 manat 90 teňe bolandygyny, hususy dukanlarda 1 kilogramy 4 manat 50 teňeden satyn alyp bolýandygyny, Türkmenistanda öndürilen ýokary sortly ullar bolsa, döwlete degişli dukanlardan gözläp tapmaly bolýandygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň döwlet edara kärhanalarynyň her birinden ortaça 3-6 adam şu ýylyň aprel aýynda geçirilmek planlaşdyrylan velosipedli ýürüýişlere gatnaşmaly edildi diýip Azatlyk Radiosynyň bu vilayatdaky habarçylary aýdýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagt ýürüýişe gatnaşjak adamlara velosiped satyn almak üçin döwlet işgärlerinden pul ýygnalýar. Edara işgärleri pul jemlenişmeli we çäre gatnaşjak kardeşlerine velosiped satın alıp bermeli edildi. Türkmenistanda velosiped zawody ýok. Bir velosipediň bahasy 3000-4000 manada deň diýip çeşmämiz ýygnalýan pulun möçörüniň her edaradan gatnaşan adamyň sanyna görä ütgeýändigini hem aýtdy. Aýdylmagyna görä raýatlar işini ýitirmejek bolup, edara ýolbaşçylarynyň soran pulunu berýärler. Garaşyp duran başga iş ýok, adamlarda başga alajam ýok. İşgärlere bu halkary çäre oňa gatnaşmak bagty nesip edenine begeniň diýipdirler diýip çeşmämiz belliýär. Mundan başol işgärleriň münmeli velosipedleriniň hökmany ak reňkde bolmalydygy barada ýürüýte görkezmäniň berilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Türkmenistanda prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna gelmegi bilen soňky bir näçe ýylyň dowamında velosipedli ýürüýişler geçirilýär. Bu velo ýürüýişleriň gerimi soňky 2 ýylyň dowamında hassa güýçlendirildi. Hususan da geçen ýylyň 29-njy iýulynda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna
başlanmagyna 50 gün galmagy münasibetli Aşgabat şäherinde ähli transport gatnawlary ýatyrlyp, diňe tigirli herekete hemde döwlete degişli jemgyýetçilik awtologlarynyň we döwlet taksileriniň hereketine ruhsat berildi. Munyň bilen bagly geçirilen velosipedli ýörüşi ýokary derejeli döwlet resmiýetlerinden, büdjet işgärlerinden, ýokary kujaýlarynyň studentlerinden ibaret 7700 çemete adam bilen bir hatarda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Türkmen mediasynda bu ýörüşleriň ilatyň saglygyny we ruhy deňagramlygyny puwtalandyrmak üçin mümkinçilik döredýändigi aýdylyp, dürli reportajlar görkezilýär. Emma ýaşaýjylaryň ençemesi bu çäreleriň mejburlyk esasynda amala aşyrylýandygyny, galbertede ýörüşlerde sürülýän velosipedleriň hem öz hasabyna alynmalydygyny, ýöne onu şahsy durmuşynda ulanmaga ruhsat berilmeýändigini belleýärler. Maglumat üçin aýtsak, ýurtda döwlet edara kärhanalarynda işleýän işgärlerden bag ekmek, şäheri awadanlaşdyrmak, paýta hakymyny ýygymçy tutmak, gazet jurnallara abuna ýazylmak, konsert dawaralaryna ýa-da käbir beýleki çärelere bilet satyn almak üçin her aýda bir gezek diýenýaly pul ýygnalýandygy aýdylýar. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Amnesty International guramasy ýyllyk adam hukuklary hasabatyny çap edip, ýene bir gezek dünýä ýüzünde adam hukuklary ýagdaýynyň yaramazlaşýanlygyna üns çekdi. Dünýäniň 159 ýurduna syn salýan hasabatda dünýä liderleriniň barhakan millionlap adamyň hukuklaryny bozýanlygy ýa-da adam hukuklarynyň baskylanmagyna göz ýumýanlygy öňe sürilýär. Amnesty International Türkmenistanyň pikir we söz azatlygyna girden gazaply çäklendirmelerini saklap galýanlygyny aýdýar. Tutsok aslında saklanılan ve azatlyktan mahrum edilen adamlar gıynadılar ve gazaplı daraşılmagyna tezewar etdiler. Käte bu olaryň ölüm bilen gutort diýip hasabatyň Türkmenistan bölüminiň başynda aýdylýar. Şeýle de hasabatda Türkmenistanyň zorlukly ýitirmedilmeler we türmelerde daşarky dünýäden doly üzgünlükde saklamak meselelerini çözmek üçin hiç sat etmeýänligi aýdylýar. Prezident Berdimuhammedow fevralda 7 ýyllyk möhlet bilen gaýtadan saýlandy. 98% sesarly. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasy saýlawlaryň geçirilişine düýpli düzgün bozulmalaryny ýüze çykardy. Ýurtda ykdysady krizis çuňlaşýar diýip hasabatda ilata berilip gelinen ýeňillikleriň ýatyrlyşy, döwlet edaralarynyň aýlyklaryň gijikdirilişi we pul ýetmezçiligi hem bellenip geçilýär. Geçen ýyl Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň ombudsmanyň wezipesi döredildi. Emma parlamentiň bu wezipe prezidentiň hödürlen kandidatlaryndan saýlap almagy ombudsman institutunyň garaşsyzlygyny şübhe döretdi. Ýurtda söz metduga azatlygy bolmady. Adatça ýaşyrynlykda işleýän we daşary ýurt neşirleri bilen hyzmatdaşlyk edýän garaşsyz jurnalistler ýanylmalara we tutsak edilmelere tezewar edildi. 2015-nji ýylda tutsak edilen we neşeli derman saklamakda aýplanyp 3 ýyl azatlykdan mahrum edilen garaşsyz jurnalist Sapar Mehmet Nepeskuliýew şinlik hem türmede otyr we bar bolan maglumatlara görä ol ölüm howply keselden ejir çekýär diýip Amnesty International belleýär. Hasabatyň adam gynamaları we beýleki ýowuz daraşmalary baradaky bölümini tutsaklykdaky türkmenistanlaryň ýüklenýän jenaýaty boyun almaklar üçin ýygyderli gynalýanlygy we urulyp ýenjilýänligi aýdylýar. Fevralda Jenaýat kodeksiniň dürli maddalary esasında 18 adam Türkmen mektepleri we Fethullah Gülen bilen guman edilýän baglanşyklar üçin tutsak edildi we olary 5 ýyldan 12 ýyla çenli ýyl kesildi diýip hasabatda bu adamlaryň deslapky tutsakhanada juda agyr şertlerde saklananlygy aýdylýar. Şeýle de olar bilen bile tutsak edilen 19 adamyň gynaglar we urup ýençmeleri wagtyny ölenligini saklamagy esasyň bardygy bellenilýär. Halkary Güney Geçiş Guramasy iýun aýyna jesedi garnaşlaryna berilen tutsak Aziz Gafur misalyna salgylanyp türkmen türmelerinde tutsaklaryň juda horlanyp ölýänligini öňe sürýär. Aziz Gafur soňky ýyllarda häkimiýeti eýlemek maksady bilen dilli uçmak, konstitusiýon guruluşy zor bilen üýtgetmäge çagyrmak, milli we din düşmançylygy meçe bermek aýplamalaryny aýplanan köp sanly dinarlaryň biri diýip hasabatda edilýär.
2002-nji ýylda şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazowyň janyny kast etmek finansyny aýplanyp, uzak möhletli türmäge atlanlaryň adyndan 80 sanatynyň nirede we nähili ýagdaýda saklanylýanlygy geçen ýyl hem belli bolmady. Ýöne 2017-nji ýylda türmede ýok bolan ozalky resmiýleriň 3 sanatynyň jesetleri garyndaşlaryna berildi diýip hasabatdaýdylýar. Şeýle-de Halkara Güney Geçiş Guramasy geçen ýyl Türkmenistanyň adamlaryň ýaşaýyş saý hukuklarynyň köpçülikliğin bozulanlygyny belläp geçýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň migrantlar $900,000 şaýsep uğurlamakdan aýplanýar. Türk telekanallarına görkezlen bir habarda aýdylyşyna görä, işleýän öýününe hojoýunynyň gymmaty $900,000 geçen şaýsepini uğurlamakda aýplanýan Türkmenistanyň migrantlar ele salynıpdyr. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosuna maglumat beren polis çeşmesi bahasy $900,000 gowrak şaýsepin uğurlanmagy bilen Türk mediasyna uly seslenme döreden habaryň dogrudygyny we munyň ýene Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň gatnaşmagyna bolanyny tasdikleýär. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä 17 fevralda Istanbulyň Harbiýe mahallesinde ýaşaýan Leyla Ç atly zenanyň öýündäki gymmaty 3.500.000 Türk lirasyna, ýagny $900,000 aşan şaýsepler uğurlanýar. Ýankyraýatyň arşikaýaty esasyna Istanbulyň Şişli etrawynyň polisi ondan soň aňtaw işini başladýar. Wakanyň bolan ýeriniň daş töwereginde howpsuzlyk kameralarynyň ýazgalaryny barlan polisler Leyla Ç atly zenanyň öýüniniň hojalyk işlerine işlen we goloýda işinden aýrylan Türkmenistanyň raýaty Narjemal B atly migrant zenanyň öýden sumkasy bilen çykyp gidenligini görýärler. Ondan soň Türk polisi Narjemalyň gymmat baha şaýseplerden doluy sumkany Istanbulyň Beykoz diýen näki bir salga ekedenligini anyklaýar. Ondan soň polisiň ol salgyda duýdansyz ýagdaýda gurulan operasiýasyna Türkmenistan Narjemal B bilen Ali U atly bililikde ýaşaşýan adamsy göz astyna alynýar. Polis çeşmesi Türkmen migrant senanynyň we onuň söýgülisiniň soragda beren maglumatlary esasynda ýene Beykozda bir salgyda gurulan operasiýada uğurlanan şaýsepleriň tapylandygyny aýdýar. Onuň bildirmegine görä geçirilen derňegiň netijesinde uğurlugy Leyla Ç atly aýalyň öýünde işlen 4 adamyň Narjemal atly migrant senan bilen bililikde planlandygy anyklanypdyr. Türkiýanyň Hürriyet gazeti bolsa gymmaty $900,000 gowrak bolan şaýsepin uğurlanmagyndan güman edilýän şol hojalykda işleýän ýene 4 adam we Türkmenistanyň zähmet migranty Narjemal B bilen söýgülisinden ibarat bolan göz astyndaky jemi 6 şüpheliniň polisiýaky işleriniň tamamlanyp çağlaýanlaky Istanbul gazetine tapşyrylandygyny ýazýar. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Istanbulda işläp beren käbir türkmen zähmet migrantlary Narjemala kömek eden ol 4 adamyň Türkmenistanlydygyny öňe sürýärler. Gepin gerdişine görä ýatlap geçmeli bolsa, türkmen migrantlarynyň gatnaşmagyna edilen uğurluk barasynda bu türk mediasyna uly seslenme döreden ilkinji waka däl. Geçen ýylyň mart aýynyň ortasynda Istanbuldaky Kapaly Çarşy atly gadymy söwda merkezinde 29 ýaşyndaky we 21 ýaşyndaky Türkmenistanyň zähmet migrantlary Feryal Gülman atly hojoýunyň gymmaty $1 million gowrak bolan gymmatbaha zatlary we şaýsepleri bilen saklanypdy. Şeýle-de maý aýynyň ortalaryna Tekirdağ welaýatynyň Marmara ereglisi etrafında hojalykda işleyen Türkmenistanyň zähmet migranty diýen hojoýunyň $1.500 pulunu uğurlamakda aýplanyp tutsak edilipdi. Istanbulyň Sarıyer diýen ýerine bir hojalykda işleyen Türkmenistanyň är aýal hojoýunyň $10,000 we euro pulunu uğurlap gaçandan soň ele salynıpdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.